Salam, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Men bugün yurdun başına gelen pajigaly ýagdaý, yurdun her çünkünden bir däl, iki däl, 10 däl, yüzläp adam ölýär. Yüzläp. Edi jemaat, hormatly adamlar, Türkmenistan'ın raýatlary, bir şu belan yurt başına geleni bäri inni Türkmenistan'a yekeci owu, yekeci şäher, yekeci köçü, şu keselin ýokmadyk maşgalasy ýok diýen ýalyk. Hemme adamlar keselli. Eger men kesellemek diýenlerim bar, entek oňa ýok şonunu bilmän ýörler. Pandemiýa ally Türkmenistany. Şoň üçin men şu ýakynlarda nämen öz dogan garnaşlarymyzdan, tanış bilişlerimden aýrylanlary bar. Ödem şol kesel öýkönilkär hygylýa soňam ýüregine urýar. Ölen adamlar näme jaýlar cennetde bolsun. Bir durmuşy şol haramdagyň, şu bela başyň derdinden, hüçütlüğünün derdinden, şu wagtyndan öň bu dünýeden ötmeli bolan adamlaryň dogan garnaşlaryna aýtjak sözüm, yatan yerler ýagty bolsun, imanlar hemra bolsun, jaýlary cennetde bolsun. Ýöne ediz jemaat halkymyz Türkmenistan'ın raýatla, dine Türkmen näl ýa özbek, tatar däl, hemmesi. Biz beýtirip Hasana çenni muny şudaly, Hasana çenni muny bir ýöne akydip jaýlap ýörsiňiz. Arada bir tanış oğlan aýtdy maňa. Agam diýdi, "Şunäme şunydy, men sin etdim muny beýliki Merkezi Aziýanyň şol milletleriň içine şunu akyl ýok, Türkmenne bar şol." Ha? Ağrıyına çıdasan mün yaşa diýler. Mundan beterem bir ağrı bolmy. Ha? Gölöwçini akydip çoğulunda jaýlap oturan oglanyň biri aýtdy. Her 2 minutdan giýýär täze gölöwçiler. Her 2 minutdan. Pikir edin şol 2 minutdan bolman 5 minutdan gelýär nede? Şo çoğulunda şol gonamçylyga. Sagatda 12 jeset gelýär. 10 saatda 120 adam. Dağdan altıdan akşam 6 çeni şol gün batýança şol jaýlanýan bolsa, eýan 144 adam bolýar. Yekeci gonamçylykda. Bu boljak zat däl, bu ahyry muňa bir nähilem bolsa bara bir hereket etmeli boramyň. O ýöne bara oglanlar gelýärler, kimsi bara käbämi ýitirdim diýe, kimsi hakamyny jaýladym. O ýurdun daşyny gedip berenler bina jaýlamagy da ýetişmedik. Barban bilemlak. Men ykdysadyýetçi, özüm merkezi stat upravleninde işlän adamam men. Men bu zatlaryň mara hasabyny gata tez çykarýar. Orta hasap bilen biziň şu wagt iň bolmanyna 143 000 adam şu wagt. Ölen adamlaryň sany. 1,5 milyon adam eýýam kesellänleri. Her gün bolmany 1,5 miňden kän artykmaç täze kesel ýokşan adamlaryň sany. Kellen ýerine näme o? Ha? O sen näme millete eşeğin ňyňyrlygyny görkezýän? Ha? Şinnem ýok diýjek bolýanmy? O aýyň birine milletin öňüne çykan bolup maska ýok, olara bara hakly öwreden bolup ýörsiň bu halka sen. Ha? Ondan bundan nakıl öwreden bolup ýörsiň. Sen ilki özüň bir öwrene. Sen bulara bara ondan bundan şu özüňi ýumurlamaň ýoluny gözleýän. Men türkmençe lawaýda insan göni. Osrok köte arpa çörek bahana. Düşündinmi? Emelsiz. Eşeği minip bilmez, ottan goýar. Bolýa şey diýen sana. Sen bir edepsizligiň iň aňyrbaşy, erbetligi şol
Hötçötlük seninle şol hötçötlük bara. Ha? Seninle hiç adam kärçilik yok. Hey, görýän mi sen daşyny diýär? Men haramda sana yüzlenjek bolýan. Sen şu milletin başına gelen belaların hemmesinin jogapkary sen. 22 ýyl goloý sen şol bizde saglygy saklaýyş ministrlik sen elinde. Şol ministr bolanda da, vice premier bolanda da ini yurt başına gelen zaman. Sen elinde yurdu yıkan sen, yurdun başına bela getiren sen. Halkı kırana salan sen. Düşnükli mi? Sen bela başı. Sen prezident da, sen hakiki bela başı. İlkara geldin de var, bu adamların öyünden kay, bu antenalarına yapışan bolun. Kamerçiskisine yapışan bolun. Kaptanına kısalan jaylarına yapıştın. Soňondan bu howlyň içindäki bağlary ayıran bolun. Bıssyda. Bağlary baryny kestirdiň, şaptyrdyň. Men özüm gördüm o zatlary. Pajarny maşyn geçenak diýen bolup gördüm. Sen ondan soň adamnyň biznesine degurdyň. Bu dogan garnaşyň ýegenden goýberdiň de ýurdy bara el mallym diýip kellen göçdädin. Egerde muňalak ýagdaý düşen bolsa sen näme üçin şu wagt şu pajgaly ýagdaýda adatdan daşary bir komissiýa işlämeli hökman yurdun her yurt bolaýsa nirde pandemiýa derdinden lockdown bolsa hökmany suratda adamlar öýüne oturýar, olary aňyrdan şol maşinli şolaň iýje işini getirýärler. Diňe telefon edämeli. Sen bolsa bazarlary yapýarsyň. Adamlar e-maillermi? Näme etmeli bular? Sen otaýda gelen bolup aýyň birine, ol otaýda hemmesini bir çağalar birini sentýabrda hemen gutlaýan, studentler gutlaýan, hemmesi maskasyz otyr. Näme 10 gün näýem ütkäydimi? Sen kakan bir nemesini belli günü belli yapýarkaňa bir ol agzy ýaşmakly da bolan. Akça. Sen meni seyredýärňe men gatyp egenýän. Diýmek sen meni diňleýän. Men 2015-den bäri aýda uradym. Şolar sen öňde eplenýärler. Sen indi muny mümkin eplenýärler. Ýöne indi görkezdiň ha telewizorda. Şeýtrap hakyllyny uro sen ýola gir. Düşnükmi? Aberde näme mena maska bar diýsen meni ýok diýjek bolýarmy? Ha? Koronavirus ýokmy ýurdun içinde? Guduzladın mı sen? Näme bolýar sana? Sen öz bütün maşgalaňy, tohumyň tiýjini sen aldın da Pfizer bilen, beýleki Moderna bilen Privivkadan geçirdiň diýende hondan merde bolup ýördiň. Abi millete näme getirdiň? Haýdy Privivkany getirdiň. Haýdy vaksinany getirdiň. Vaksinany getirsen oňa bara, han doktorlanmady. Sen geleniň märi şu taýda bara nähili professorlar bardy. Nähili bir yankı medisinan işgärleri vardı. Barını dargattın. Buların düzgülü oku verilecek adam yok yani. Çäreden çäre kovalap ýörsiň bulary. Milleti ne edip ýörsiň? Ha? Aňyrda 2 metr saklamalymyşyň bir ýerde kadiýeti ýa-da bir nirde bir neme edara bolsa 2 metrden bärde durmalylar. Emma bulary büdjet işgärlerini özüňe kul etdiň. Gapy kul edip saklayan olar, gorkuzyan, büdjetten mara ondan ayrılsa iýje işegi ýok olan. Olar ondan ya Türkiýe ya Russiýada gitmeli. Adamdan ýaşajak yeri, iýje çöregi ýok. Düşündikmi? Bu çöregiň sen pikiri de bolsa, bu iň bolmana pensiýa alýanlaň bar alýan aýlygy bar, jemişeýli geçirden aýyny $30 al. 10 günne ýetýär şol. Ömrüni işläp taňa ýurda hyzmat eden adamdan iýje işeginiň 10 günne ýetýär $30. Günne $3'dan. Sen eden işleň intak taryhda ýekije de ýol başyň eden ýok. Her hili dünýede diktator bolanlar. Ýöne sen ýalap, milletini aç saklap, milletini hor, homda saklan ýokdur.
Kaddafi bolsun, beyliki bolsun, Irak'taki bolsun, bu açlığı, beytirip keselçiliği başına, milletin başına getirin yoga. O ne ahili yok pandemiye. O ne hemşin seninle yok. Ha? Onda bu öleyen adamlar nereden öyle bular? Sen bärde bular var hani üyşön yerine şol maskal gezmelimişsin ya. Emma onun büdjeden işlerlen parta yığma kovalap ýersin ha. Parta kovalap uğradığında avtobusın içine 40'lap 100'lap adam salyan. Biri-birini kısılşıp oturlar. 40 litr su berýän şolara. 100 adama 40 litr su akıdýarlar şo taýda. Hemmeten bir yerden içýärler şo suwy. Sen bilýärmi şonu? Ha? Habarın barmy senin? Sen bir zady düşün. Bu zatlaň hiç açanam ýöne gutarmaz be. Sen öz ýanyňdan mara yara bardyr, ya sen arkaňda adam bardyr. Dogry. Sen mara adamdan bu senin töwürüňden, bu adamdan habary ýokdur diýip pikir edýärsin. Emma sen edýän bolsaň biziň habarymyz bardyr. Hemmesi aýdandyr. Ha? Sen ölüpsiň diýip. Ýöne geldi kärdaýdan näler? Näçe aýdamak men habarym bar. Sen nide? Ha? İskender Müllikow bassyň gapdaryndan 3-4 sana adamyny bassyň. Ýöne sen ýekeje ädim nire gymylasaňam biziň habarymyz bar. Bizi ýalňyşdyran ýeriň ýokdur. Janyň çyksyn. Düşnükmi? Janyň çyksa da bize habar gelýär. Bize nanýarlar. Sana da edýän men. O sen gapdalyňdaky tilkiň bar. Daşary ýurt ministri Raşid Meredov. Sana da edýän. O sen mara talibanlar bilen beýlekiler bilen aram gowy gerek bolsa gaçar ni pikir etmegin. Bir ädim edip ýetişmersiň. Çary kel. Ömrüňi sen şoň töweregini, ömrüňi sen şo prezidentiň şol ýanky neme Jan Penatynyň töweregini men bilýän. Ha, seni men gatgy utanýan. Gatgy utanýan Göktöpeli. Keşelerden nämse? Ha, juma keşän garnaşysyňda. Men siziň hemmäňi de belet. Bu zatlar, şu edilip beren zatlar, bu milletin gırgınçılığı, goğluk bilen gutormaz, näçe özüňe siz edäň vaksyna. Vaksyna kömek etmez. Belan nereden gelip, haydi taraftan geleceğini bilmersiňiz. Milletin öňüne durup bilmersiňiz siz. Düşnükmi? Siz milleti şudur şuna kırıp, şuna salıp beren bolsaňyz, ýeri giç jogap bermeli bolsaňyz. Pawan götürüp beren ýigitler men size de ýüzlenýän. Gaçmagy ýetişmersiňiz. Eger siziň mara päliňiz adyp hana nökerlik edýän bolsaňyz, onu halkyň öňüne jogap berersiňiz. Gowja pikirlenen edýän işini diýip. Ýeri giç jogap bermeli bolsaňyz. Halkyň haky bar. Narod emeýt prava.